Hoş geldiňiz kardeşler. Şu günki temamyzda şu Türkmenistanda şu zenanlaryň bir geljekdäki geljekdäki bir orunlary diýjekmi ýa şolaryň bir agyr agyr işleri edip köp gynanýandygy, zorlanýandygy barada bir öz pikirlerimizi ýetireliň diýdik. Sebäbi Türkmenistanda zenanlaryň haky, hukugy. Zat aýal aýal gyzlaryň boýnunda bolup durda. Şo barada gepleşik etmek üçin Aýjahan hanym hemmämizi bir ýere toplady. Indi şu şu aýal gyzlaryň çekýän ejiri barada, haksyz hak hukugy elinden alynany barada kim söz alybiljek? Ine Jennet hanymam çagalaryny bakjak diýip, çagalarynyň geljegi gowy bolsun diýip işlemäne ýurt daşyna çykan zenanlarymyzyň biri. Jennet hanym, sözi size berýäs. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Gelýämi sesim? Meňem internedim gidiberýädä. Gelýä gelýä. Esenlikler ýurtdaşlar, giç ýagşy hanymlar. Hawa hanymlar köp sag boluň şu taga kanala gelip gepleşik edeli diýeniňiz üçin. Bu Türkmenistan aýal gyzlar arkalaşygy kanalydyr. Bu kanaly Umyda hanym ýörite açypdy esasy biziň zenanlarymyzyň problemalaryna aýdylmagy üçin. Sebäbi Umyda hanymyň özi-de ýurduň içindäki ýolsuzlyklaryny wejeralyklaryny egninde çekip, ýurt daşyna çykdy we ýurt daşynda hak-hukuklaryny talap edip, dile getirip bilýändiklerini gördi. Türkmenistandan Türkmenistandan çykan her bir zenanlarymyz ýaşady we gördi. Şonuň üçin şu kanalymyzy dowam etmeli, duruzmaly däl. Bizem Umyda hanym gelýänçä sag-aman Öňem gepleşikler geçiripdik bu barada ýene-de gaýtalap-gaýtalap bolsam aýdyp durmaly diýýän. Bu kanaly Umyda hanym öz daban azaplary bilen döretdi we diňleýjilerini toplap bildi. Sebäbi ol öz halkyny düşünip göreşdi. Özi-de bir türkmen zenany maşgalasyny eklemek üçin çykan ýöne režim Her bir zenanyň maşgalasyny eklemek gerdenine agyr ýüki atdy. Näme üçin zenanlarymyz ýurt daşyna çykyp işlemeli, maşgalasyndan, watandan aýry düşüp, on-on bäş ýyllap çagalaryndan aýrylyp, özlerini aýaman oda-suwa atyp, işlän ýerlerinde-de patronlarynyň minnetini çekip, Şeýdip işlänimiz bilenem bizde ne gelejegimiz bar, ne pensiýamyz bar. Meň gelenime-de sekiz ýyl geçdi. Bäş ýaşda goýup gaýtdym gyzymy. 13 ýaşap geçdi şu wagt. Şumy türkmeniň gelejegi? Soňra çagalarymyzam gul bolmalymy? Ýurduň içinde galsa-da çagalarymyz režimiň elinde ýesir. Ýene-de, ýene daşarda sesiňi çykarsaň, aňyrda olary basgy edýärler. Bu nähili ýurt bolýa soň? Halkyň ýarymy daşarda. Häli-häzirem ýurt daşyna çykjak bolýanlar kän, tutuş obalar boşap galdy. Çykan bilen indi meselem Türkiýede durumlar düýpden üýtgedi. Täze gelenlerem kimlik berlen ýok. Öňküleriňem köpüsiniň pasporty dolup, gaçak durumda. Şonuň üçin köpüsi geri gönderme merkezlerinde zenanlarymyz agyr şertlerde yzyna ýurda dönmejek bolup ýatyrlar. Sebäbi ýurduň içinde-de baran bilen açlyk, iş ýok, ýene bir ýene bar ýük zenanlaryň gerdenindedir. Esasy. zenanlar düşünýär höwürtgesine, çagalarynyň gelejegine. Şonuň üçin aýdýar Sapar aga, bäş ýyl öňki bir çykyşyny gördüm, öňümden çykdy. Esasy aýal-gyzlarymyzy okatmaly, hökman bilimli, hünärli etmeli diýip. Sebäbi olar çagany ýetişdirýär diýdi. Hakyky, bilimli, bilgili ene çagasyny-da bilgili ýetişdirip biler. Ýöne bir adamlyk ýurtda bu problemalary çözüp bilmeýän bolsalar, onda ol ýurtda döwlet ýokdur. Dünýäde gaz resursy bilen dördünji ýerde dursa-da, bilim diýmek okamak, ýazmak bilen çäklenmeýär. Ynsan informasiýa bilen bilgili bolmakdyr. Ine, Umyda hanymam sekiz klas bilimi bilen ýurt daşyna çykyp, okap öwrendi, medialarda we öwrenenini, öwrenenlerini, bilgilerini paýlaşyp göreşdi. Aýal-gyzlaryň, çagalaryň hak-hukuklary barada aýdyp, kanunlary düşündirip bildi. Diýmek, her bir zenan özüni gelişdirip bilýän eken, bilgi bolan ýerde. Keminämizem aýdyp geçdi, Merdan Muhammedow. Aýal-gyzlarymyzyň döwlet gurluşlarynda orun orun gurluşlarynda-da orun berilmeli diýip, türkmen režimi bolsa aýdynlarymyzy yzarlap gaçyrýarlar. Türkmenistanda aýal-gyzlaryň hak-hukuklary tanalmaýar, äsgerilmeýär. Kagyz ýüzünde deň hukukly diýip geçen bilen. Awtomaşynyň sürmek gadagan, boýanmak gadagan, maşynyň öň oturgyjynda oturmak gadagan. Bu bir samsyklyk. Arap kulturasyndan oturdylan zenanlaryň ýok saýylmasydyr. Şonuň üçin derhal bu režim ýykylmalydyr we täze sistemada kanunly, adalatly ýurdumyz gurulmaly. Şonuň üçin şu ýerden ýurtdaşlarymyza-da ýüzlenýän, gelejek nesillerimize näme miras galdyrýas diýip düşünmeli. Her bir ynsanyň watany, topragy bolmaly. Şu ýerde ýene çagalarymyzyň gelejegi eneleriň gerdenine düşýär. Nähili pajygaly wakalara sezewar boldy. Çagalarymyz, watandaşlarymyz pandemiýadan, arakdan, ýer titremede ölenleriň hasabyny goşa dyrnak içindäki hökümetden soramaly. Talap etmeli, şeýdip aýaga galmaly. Russiýa-Ukraina urşunda-da 170 ildeşleriniň jogaby berlen ýok. Bu režim hiç zada jogap beren ýok. Her bir enäniň çagasy üçin ýyrtynmasy wagty geldi. Şonuň üçin aýdýan iň agyr ýüki çekýän zenanlardyr. Biz ýurduň içinde-de, daşynda-da gul bolup ýörmeli däldiris. Zähmetkeş halkyň haýsy birisi ynsan ýaly maşgalasy bilen dynç alyşlarda boldy? Gören dälsiňiz. Ýene režimiň heýwanlary halkyň hasabyna keýpini görüp ýör. Şonuň üçin her bir ýurtdaş gowy ýaşajak bolsa jogapkärçiligi almaly. Bilýän hemmäniň gowy ýaşasy gelýär. Şondan aýak aldygyna ýurtdan gaçýarlar. Ýurtdan gaçmak bu çözüm däldir. Ýa-da mihek gurup bermez. Ýurda halk bolup gurulýandyr. Şoňa düşünmeleri gerek. We nähili-de bolsa barlygyny bildirmek gerek. Meselem, Halkyň sesi, Taga ýaly kanallaryň gepleşiklerini diňläp düşünje alyp bilersiňiz. Laýk goýup, komment ýazyp, paýlaşyp bilersiňiz. Taga kanalyna goşulyp bilersiňiz gepleşiklerine zenanlarymyz. Şeýdip başlabermeli bir ýerlerden bu işiň başyny. Öz gatgyňyzy goşup bilersiňiz, el kömegine, dil kömegine ýa-da Täze Türkmenistan hazynasyna gelejegiňiz üçinem ýatyrym edip bilersiňiz. Sözümi jemledim, sag boluň. Sag boluň Jennet hanym ýaňy bagyşlaň meniň internetim kesildi. Gowy dowam etdiripsiňiz. Köp sag boluň Jennet hanym gowy ine pikirleriňiz üçin, paýlaşanyňyz üçin. Şu ýerde ýene-de bellemek islän zadym barda şu Türkmenistanda zenanlaryň hiç haçan haky hukugy ýokda ýok diýip biz doly aýdyp biljek sebäbi zenanlarymyz bir döwüm çörek üçin ynha bir döwüm ekmek diýda. bir döwüm çörek gazanmak üçin ýurt daşynda köpüsi. Sebäbi olar maşgalalaryndan aýry, çagalaryndan aýry, ýaňy Jennet hanymam belläp geçdi. Şoň aýdyşy ýaly, şu zenanlar bir rahat durmuşda ýaşamany nemeden aklar. Ýaşamana hakly, emma şony bir rahat bir durmuşda ýaşaýan bolsa zenan maşgala esasan öýüň Agyr ýüki zenan maşgalaň egnine düşýär-de. Şo öýde, şo maşgalada bir çaga ýa-da nahar bişirmelem bolsa, öý işem bolsa ýa-da döwlet işinde işleýän bolsa ýa başga bir işlerde işleýänem bolsa ýene-de şo zenan maşgalaň üstüne düşýär şol agram gelip. Şoň üçin zenanlarymyz gaty bir Kyn durmuşda ýaşaýarlarda. Köp bir Ýewropa ýurtlarynyň zenanlaryna seredeňde, olar näme ne daşary ýurtlara diňe turist hökmünde gidip, gezelençler edip, syýahat diýdiň, gezelenç her hili dynç almany başarýarlar. Emma biziň Türkmenistanymyz, ýaňy Jennet hanymyň aýdyşy ýaly, tebigy resurslar boýunça dördünji ýerde durýanam bolsa, zenanlaryň hiç hili haky-hukugy ýok. Diňe şolar daşary ýurda maşgala eklemek üçin çagalaryny eklemek üçin gidip bilýärler. Biziň Türkmenistanda şu daşary ýurtlara gidip dynç almany şeýdip ýören zenan maşgala men-ä görmedim. Sebäbi näme üçin Türkmenistanda iş ýok. Emma dördünji ýerde durýanam bolsa Türkmenistanda hiç hili iş ýok. Zenanlaryň bir rahat ýaşamagy üçin hiç hili mümkinçilik ýok. Emma telewideniýe propaganda bularyň propagandasyna seredeňde Türkmenistan gül ýaly asuda asman, hemme mümkinçilikler döredilen döwlet üçin, ynsanlar üçin hemme şertler döredilen diýip ýalan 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 ýaşyryk nemeleri propaganda işlerini dowam edýärler. Şu ýerde Bahar hanym sen eliňi galdyrdyň baş üstüne. Köp sag boluň. Biziň bu gidişimizde bar biziň biziň soňumyz Owganystanda ýüzüne şeýle neme geýendir. Näme diýe çarşaf türklerde ne ýor nemäň ýatagyň üstüne serpilen prostyn diýerler. Bular şol ýaly zat üstüne atyp geýendirler. Şöyle-de gözünde bir deşik bar. Şony görüp-de Biziň soňumyz şoňa meňzemäge başlady. Indi aýal-gyzlarymyza men şu ýerden seslenýän, meniň çykyşymy diňleseler, biziň çykyşymyzy diňleseler, diňe biziň däl, yzygiderli diňleseler, yzyndanam şoňa bir göz ýetirip görseler, biz nähili bir durmuş isleýäris özümiz üçin däl, bütin Türkmenistanyň halky üçin, çagalaryň geljegi üçin nähili durmuş bolsun diýýär diýip, biz şu ýerde çykyş edýäs-de. Indem häzirki gidip barýan ugruny bir synlasyn. Men şu Täze Türkmenistan diýip goşulan wagtym, şundan bäş ýyl öň, bir-iki sany kömürgençli oglan maňa diýdi-de, Dogan diýdi, sen bu zada goşulma diýdi. Men aýtdym, çagalaryň soňuny, soňuny oýlaýan men, özümi däl diýdim-de. Nätjek eýse diý, özüňkä gaýym bolubermeli-dä diýdi. Men aýtdym, özüňkä gaýym bolanda nähili edip bolmaly diýdim. Demirden diýdim geýim geýdirjekmi, swarkalap zat edip diýdim, nähili düşündirýän diýdim. Eý diýýär, erkek oglan-a diýýär, erkek oglan, oňa hiç zat bolmaýar diýýär. Gyz oglan diýýär, kän diýýär, goýberjek dälsiň diýýär. Ýokary okuwa hiçem goýbermeli däl gyzy, sebäbi bozulyp gidýär diýýär, ýene bir zat. Şon ýalak düşünje bilen maňa akyl berdi. Daşary çykarmaly däl. Ozaňam öýlenseň aýalyňy gaty saklamaly. Sebäbi olam terbiýesiz bir ýollara düşüp gidýär. Sebäbi pulsuzlyk, işsizlik. E şular ýaly düşünjesi boldy. Boldy şu oglanlar bilen gepleşip oturyp gördüm-de. Ondan soň köpüsi özem erkek oglanlar şuny aýdýanlar. Kwartirada ýaşap gördüm ine biz Türkiýede biziň goňşy türkmenistanly oglanlar goňşy kwartirada boldy. Nahara çagyrýardyk, oturyp gepleşýärdik. Ýok daýy düzelmeýär, hiçem düzelmeýär. Ene şon ýalak düşünjede bolýar. Ýok daýy düzelmeýär diýjek däl-de, sen düzetjek bolmaly şony. Hemmämiz birikmeli. Ine başyňda oturanlar azlykdyr. Sen näme üçin başga bir Russiýa zada öz baýlygyňy berýäň, özüň çagalaryň körsowat galýa, sen özüň Türkiýede ine göreniň yňňyrdysyny çekip ýörsüň, şu Türkiýede dagy gezip ýörende zenan maşgala erkek oglanlaram barda ine şolaryň ruhy ölen şularyň. Tä basgy aşa aşagynda şu ýerde ýaşanda-da bar-a. Tamam abi, bir zat diýse iň agyr işi işleýä, tä meni işden kowmasyn, meni gowy görsün. Seret eýýäm ýaranjaňlyga öwrenip gidip otyr. Bärden aeroportdan aňyr geçende-de endamlary diken-dikendir şolaryň, bar-a, gorkudan geçýä. zadyma eş neme äkidip barýan zadyňy seçip-seçip içine seredýärler. Adam kemsitmek bu zatlaryň hemmesi. Eliňden öz telefonyňy erkiň ýetenak telefony eliňden alyp suratlara seredýär näme surat bar. Ondan soň kim bilen habarlaşdyň. Ine şuň ýaly Kemsidile kemsidile gelýäs biz Türkmenistanyň içinde gezen wagtyň işiň agyr. Ine şu pagta ýygmaga gidýärler, günlük puluny almak üçin otaga gidýärler, ondan soň pagta gidýärler, şäherde ýaşaýanlar awtobusda häkimligiň öňünde ýörite awtobus dur. Oňa misi uly gyrlyşykdyr. Men gitjekde men gitjek. Plan adam gerek diýen bir nemesi bar, oň normasy bar. Ondan başgasyny almaýas diýip, mysal üçin 100 adam. 100 adamyň üstünde 200 adam bar, o ýerde uly gyrlyşyk. Ine şu şeýdip ýaşamak bize gerekmi? E bize ine özi dili bilen nemäň Berdimuhamedowyň özi dili bilen aýtdy. Biz dördünji ýerde durýas diýdi. Onam gaýtalap gaýtalabam anyklap aýtdy, ýalňyşam aýtmady şol. E biz dördünji ýerde durýan bir baý döwlediň halky. Näme üçin biz daşary ýurtda işlemeli? Näme üçin biz günlük pagta gitmeli? Näme üçin biz itilip kakylmaly? Şu ýerde Türkiýede işleýän ýeriňde ezilmeli. Türkmenistanda ýene-de şolar ýalak, aýal maşgala sylag, hormat ýok, erkege-de ýok, aýala hiç ýok. Indem olaryň kellesinde bir düşünje bar, aýalyňy bir ýere äkitjek bolsaň özüň äkit, özüň bile bilen äkidip getir. Gyz okuwyny gutardymy öýden çykmaly däl. Okuwa giden wagtam sagat bellemeli. Ine näçe munta gidýär, näçe munta gelmeli. Ondan soň öýe öýden çykmaly däl. Biziň soňumyz Owganystandaky talybanlaryň elindäki zenanlardan bolsa näme farkymyz bar? Bilim diýer ýaly bilimem ýok, sadaka giden ýaly gidip gelýär, adyny ýazmany öwrenýärler, boldy, pul sanamany bilýär. Öz bilimime men öz bilimime okuwa girdim, instituty, uniwersiteti gutardym diýip gepläp biljek barmy? Gepläp biler, ýalandan gepläbiler. Ol näçe-näçe paralar berip girýär o ýere. Onsoň sen adyňy ýazmany bilmeseňem, sen eýýäm eliň diplomly çykyp gelýäň, instituty gutardyň, ataň puly bilenem bir ýere işe girýäň, ýene-de senem ynsanlary ezmäge başlaýaň. Şeýdip gara, näme Türkmenistanyň halkyny biri-birine gyrdyryp otyr. Ine millet aýryşyk diýenem neme bar-da. Özbek doganlarymyz şuny gowuja diňlesinler. Halkda millet aýyrmak diýen bir günäkärleme. Millet aýyrmak başyňyzdan gelip otyr. Ýogsa biz bir wagtlar özbek türkmen diýip näme türkmeniň dört aýagy bardy özbegiň iki aýagymy bar ýa türkmeniň dört kellesi iki kellesi bardy olaryň bir kellesi bardy. Olaram şu biziňki ýa biz ýalak ynsan zenan hemmesi ýöne muny başyndan başlady başladylar garaşsyzlyk aldyk diýenden özbek milleti türkmen köýnek geýmeli taýga geýmeli nagyşly geýmeli eger işlejek bolsaň işlemeseňem kowmaly. Ine şular ýalak edip ondan soň türkmeni ýigrendirdiler. Şeýdip biri-birimize düşürip otyr. Häzirem polisiýalardan özbek ýokdur, türkmen bardyr. Türkmen halky ezýemi? Özbegi ezýe mysal üçin özbek türkmen ýok. Hemmäni ezýe. Eýýäm türkmenleri ýigrenýär. Özbek bilen türkmeniň arasyna ine milletparazçylygy şeýdip girizdiler. Ýekeje türkmeniň zenanlary ezilip oturanok, özbegiňkem ezilip otyr. Türkmenistanyň içinde pasportyna raýat diýip ýazylan bolsa hakykatam raýat edip ezip otyrlar. Boýny küş-küşlüýär, haýsy tarapa ýöre diýse ýöräp otyrlar. Ine muňa bar-a biz dur diýip soňuna çykmagymyz gerek zenanlar. Aýal doganlar, zenan doganlar munuň yzyny soňuna bir çykmagymyz gerek biziň. Biziň çagalarymyzyň geljegini düşünmeli düşünmeli biz. Biziň soňunda biz indi näçe ýaşadyk garradyk. Soňunda öler gideris. Biziň gyzlarymyz soňunda Owganystandaky zenanlar ýaly kellesine çarşaf geýip gezmeli bolýar. Şonuň üçin biz bu zulumyň öňüni almaly. Biz watanymyz üçin bir näme bir ösen bir döwlet isleýäris biz. Üýtgetmek isleýäris. Türkmenistany düýp teýkary bilen aýryp täze Türkmenistan gurulsyn. Ýok bolsun bu rejim näme Russiýadan galan rejim ýok bolsun bize gerek däl. We aý zenan doganlarymyz şuňa bir gözüňizi açyň erkeklerem şeýle hemmäňizem erkek doganlar zenan doganlar bu çykyşy diňläň oturyp bir düşüniň dogrudanam biziň soňumyz nirä gidip barýar halkyň mertebesi bamy ýa çagada mertebe bamy mekdepde mekdepde siltenýär çagajyklar Ondan soň iş ýerinde, iş ýerinde kemsidilýär çagajyklar. Bir ýere işe girjek bolsa, bir aý gatnadýar işe girmek üçin. Gapyda durýar egnini gysyp beýdip gel diýip, haçandyr gel diýip aýdylarka. Gel diýenden soňam başlygyň ýanyna girende-de beýdip dyrnajygyny beýdip çykalap durlar. Ýeter ki meni işe alsaň bolýar diýip. Şonuň ýalak biziň halkymyzy eze-eze gelýärler. Hak-hukuk diýen zat hiç hili ýok. Narkoz instituty gutaryp inşaatda. Kömekçi bolup iş podsobnik diýerler-de, kömekçi bolup işläp ýören oglanlar bardy. Men bäri gelmeden öňçe. Ol näçe ýylyny berýär ol instituty okamak üçin. Ýa bilim ýok. Instituta-da bir topar pul berip girdi. 10 müň dollarym ýetenak diýdi düýnküde birde. Diňe häli başlangyç birine bermez şo puly. 10 müň dollarym ýetenak diýdi. Şu çaga diýdim, gutaran çäre bilen gutaýýar. Soňundan şuň diplomy diýdim, täze Türkmenistanda geçersiz bolýar. Biderek pul berme diýdim. Ýok häzir eşek ýaly aýagynyň aşagyny seredýärler. Ine bu hereketlerimizden emelde çykalyň biz bu mal hereketlerden çykalyň mankurt bolmaly. Şu wagtlykça diýjeklerim şundan ybarat. Sag bol Bahar hanym. Gowy pikirleriň üçin. Melike mugallym baş üstüne. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Uçanymyň kanalyna hemmäňizi hoş gördüm. Hakyky gowy temany seçipsiňiz. Biz özümizem zenanlar-da, eneler. Ne ýaňy Jemal hanym bir ýerde agzap geçdi. Aýalyňy berk tutmaly, çagalaryňy okuwa ugratsaň, wagtynda gelip, wagtynda gidip, wagtynda gelmeli, şony talap etmeli diýipdir-de şol erkek kimem bolsa. Aýallaryňyzy berk tutýan bolsaňyz, aýallaryňyzy ýurt daşyna näme üçin ugratýaňyz? Şuňa namys edenokmykalar şony diýýän erkekler? Siziň aýallaryňyz gelip şu taýda biriniň bokuny myçgap, hyzmatyny edip, näme diýse ylgaşlap, indi özümizden mysal alýas-da, şu işden kowulmajak bolýas, 5 manat sebäbi biz ýene bir aý iş gözläp ýöresek, yzymyza pul ugradybilmeýäs, çagalarymyz aç, Geýmäne tapanok, iýmäne tapanok, ýurduň içinde iş ýok. Iş ýerlerini hemme ýerini kapatdy. Ýörite işsizlik çykardy, azgynlyk döretmek üçin. Ine halkyň arasyna ýaňky ýalak milletparazçylygam sokdular danym biri-birine girdirdiler halky. Erkeklerimiz hakyky ruhy ölen. Mekdeplerde-de urulýar, siltenýär, onsoň esgerlikde hasam gözüniň oduny alyp, maý müçürip edip ugratýarlar, juda bolmasa onam az görseň öl edibem, ölsem gelip dur. Indi bu her welaýatda-da diňe bir ýerde däl, hemme ýerde gelýän, gabat gelinýän zat. Hany parahat ýurt, asuda asmanyň aşagynda uruşam ýok, ýekeje tüpeň atylanok, guş atylanok. Ýaraglarynam jemläp aldylar eline Nyýazow diýen tilki. Näme üçin onda bizde esgerler ölüp gelýär? Ýa-da näme üçin türme her welaýatda ikiden-üçden hamala taý bir ýokary okuw jaýy ýaly edip açylýar-da, türmelerden ölüp gelýär? Nähili ullakan bir jenaýat etmeli, oda nepä düşüp, soňam bu taýda çüýräp, ýa ölüňem tapylmaýar, Ýa-da seni öldürip organlaryňy alyp iberýärler. Bu zatlar hemme zat kimiň tarapyndan edilip oturanlygy belli. Hemmämizem bilýäs, ine halkymyzam bilsin, SSR gerek bize, soýuz döwri oňatlykdy diýen eneler, soýuz döwründe ýaşanlar elbetde hiç zat görmediler. Başga üýtgeşik zat görenok. Ine iň lýuks haýat soýuzdamyka diýip düşünýärler. Şo soýuz döwrem gury çöregi çaýa batyryp iýýän hojalyklar bardy. Köp çagaly hojalyklar biri-biriniň könesini berýärdiler, şoňa begenip geýilýärdi. Soýuz döwründe dolýan elpe-şelpelik ýokdy. Biziň türkmen halk bir türmäň içinde ýaşaýan ýaly ýaşaýardyk. Henizem şeýle, açyk türme. Indi-indi bir ýurt daşyna çykarmany indi on bäş-ýigrimi ýylyň içinde ýurt daşyna çykaryp başlady. Mundan öň ýurt daşyna çykanok. Ne kurort, ne tatil diýen ýalak olar ýaly zat görmediler. Bütin ömrüni iş bilen, gara hyzmat bilen öýüň, hojalygyň gazanjy, çagalarymy nädip ekläýin, nädip geýdireýin, şo problemalar bilen geçirdiler. Çözübem bilmediler, ýöne şoň agyr ýüküni daşap egninde gezdiler. Indi-indi ýurt daşyna çykyp görüp otyrys biz, hä, aýalam adam ekenligi, biziňem adamdygymyzy biz ýurt daşyna çykyp öwrendik. Ýogsam aýal erkekden pes bolmaly, erkegiňem bir getirip berýän gazanjy ýok, iş ýok, güýç ýok. Mejbur aýallaram çykdy ýurt daşyna. Näçe, niçeme maşgalalar dagady. Çagalar ýetim galdy. E şu zatlaryň düýbi nirede? Ine şu çüýrük režimiň halka berýän hyzmaty şu. Prezident diýen adam. Prezident diýlende sen patyşa diýip saýlaňok. Prezident halkyň öňünde hyzmat etmeli adam. Biz bolsa näme diýse aý borla düzelerle borla oňat bolarla bilen asyrlarymyzy geçirdik. Indi biz o zatlara garaşmaýas. Biz täze Türkmenistany gurarys. Isle sagyna ýatsyn, isle soluna ýatsyn, isle gaçyp gitsin, isle öz islegi bilen tabşyrsyn. Ýöne biz täze Türkmenistany gurup, ine Nedirbaý Aýtakowyň, Gaýgysyz Atabaýewiň gurup beren jumhuriýetini täzeden dikeltmekçi, dikeldersem. Indi şu ýurt daşynda işläp ýören enelerem, ýurduň içindäkilerem şu zatlara düşünmesi gerek. Bu gepleşikden soň ýene-de şu Taga guramasynda zenanlar bolup birigip, Aýjahan hanym, Jennet hanym, ine Bahar hanym hemmäňizem bilýäňiz. Şu zenanlaryň maksatnamasyny ýazypdyk biz. Şo bolmaly. Şu maksatnama bilen täze Türkmenistanyň ideologiýasy bilen tanyşdyrmaly halky. Olar belki düşünýändir ine. Bu prezidenti aýryp ýene deregine bir prezident goýýar, olam öz jübüsini işleýär, ýegenlerini işleýär diýip. Bizde prezident bolmajakdygyny, parlament sistema boljakdygyny, prezidentiň wezipelerini hemme zadyny bir şo düşündirip aýtmaly. Indiki gepleşiklerde. Ýöne ine Bahar hanym ýaňy dogry çagyryş etdiňdä eneler biz etmesek çagalarymyzyň aladasyny hiç kim etmeýär. Türkmeniň içinden duşman özümizden döräp otyrka şu ezýetden şu zulumdan şu çüýrük sistemadan şu režimden närazy bolanlar hemmämiz bir bolup düzeltmeli halk düzeltmeli muny. Esasanam enelere gerek. Biz çagalarymyzdan aýraçylyk çekýäs-ä. Biz çagalarymyzy goýup gaýtdyk 12, 13, 14 ýyl ol o wagtyň içinde o çaga ene mährini ýitirdi. Atasy ýurt daşynda bolanlar ata mährini görmedi. Hossarsyz ýetim ýaly edip şu režimiňem eline taşlap gaýtdyk. Bulam ine çagalarymyzdan azanyňam sesi gelýär, eşidilýändir. Şu momentden peýdalanyp, olaram biziň çagajyklarymyz on bir, on iki ýaşyndaky çagalary zorlap, urup, gyryp, isledigini edip, erkek oglanlara çenli zorlap ýörler. Şu bolýarmy, şuňa degýän biziň gazanýan bäş manadymyz. Siz günüňize müň manat gazanýan bolsaňyzam şoňa degýärmi? Siziň ýüregiňizde öçmejek yz goýdy, o çagada trawma gördi. Ömür boýy ýadyndan çykarmaýar şol çaga. On sany psiholog dikseňem başyna düzelmeýär. Olar entek çaga, olar entek olar ýaly zat ýaşamaly däl. Umuman ýaşamaly däl hiç bir zenan. Ýöne on bir, on iki ýaşyndaky çagajyklaryň şu zatlar edilýän bolsa, o režim gitmeli, ýok bolmaly. Ony wapşe başga türli ýok etmeli. Olar iň uly nemäni jezany hak etýärler. Owadan depede şolar oturmaly. Biziň gözümizi açyp halk üçin, gelejek nesl üçin Kemine diňe öz çagajyklary üçin diýmedi şu zatlary. Men öýlensem çagalarym bolsa bilimli etjek diýmedä. Bütin şu jenaýatçy toparyňam çagalary üçin aýtdy. Şolaram okatmaly, bilimli, ylymly edip ýetişdirmeli, halkyň içine topluma goşmaly diýip. Şeýdip ýören oglany alyp gitdiler. Alyp gaçyp gitdiler özlerem. Ýa Umyda hanym, her bir çaga, her bir çaga öz çagaň ýalak görmeli diýip, şolam diňe öz çagalary üçin söweşmedi. Onsoň niresi bulaň terrorist bolýar? Niresi bulaň bir zat çykyş Halmyrat aga Sapar aga ogry, başgalarymyza loly, aý bu terrorist, her zat diýip gördüler-ow. Hemme zat sizden çykýar terroristam sizde bar, ogrusam sizde, lolusam sizde, ynha görüp otyrsa. Halkyň ol ýaly halk bu çaka olary ýogam ederdi. Halky şu türmeleri bilen gorkuzyp şoň bilen neme edip otyr ruhuny öldürip otyr halkyň. Gerekmi şol türmeler? Bir aýallar üçin türmeler bar, aýallar üçin ine Daşoguzda. Nämeler, meň bir goňşym şo taýdan oturyp çykdy, şoň aýtýan zatlaryny iki gulakly eşder ýaly däl. Suriýa türmelerini görkezdiler. Şo ondan 10 kat ilerdedir biziňki. Näme üçin? Ine biziň dördünji ýerde durýan baýlygymyzy almak üçin. Russiýaň gurup beren tualet getirdi, medeniýet getirdi. Belaň sapyny getirdi size, ezýet getirdi, zulum getirdi. Size türmeler gurup berdi ors. Ýene näme üçin o soýuz wagty gowdy diýip. Ors gowy, bize ors kömek eder, orsuň arkasynda saklanarys. A siziň näme arkaňyz şu orsdan nememi? Kem ýeri barmy? Siz oguz-a how, oguz ili siz, oguz. Oguz gany bar-a siziň damarlaryňyzda. Eneler, çagalaryňyz üçin, men çagam üçin-ä iýerin, iýerin. Şu taýda näçe oglan öldürildi, ýörite zäherlenip öldürildi. Şu režim tarapyndan edildi. Bir enäň tyky çykmady. Ýekeje ene-ata bir ýüregi parçalanyp duran gygyryp, bägirip çykyberer şo häkimligiň, Reşit Meredowyň köşgüň öňünde. Ýogsam türkmen bir gorkak, bigaýrat, namart millet däl. Bulary gowy edip ahlaksyzlaşdyrdylaram, jahyl goýdular, urup-ýenjip gözüniň oduny aldylar. Türmeleri bilenem ine basgy ýapyp gorkuzyp dur. Sähel gatyrak otursa on sany milisiýa gapysynda durýa. Odan depäni ýatlatýarlar weli sesi çykman dur. Indi hemme gorkyny ürkini taşlamaly. Çagalaryňyzyň çagalaryňyzam siz ýaly gulçulykda gezmesin. Organlary alyp deňize oklanmasyn ýa arak bilen zäherlenip öldürilmesin ýa biriniň götüni süpürip pul bäş manat pul gazansyn aýraçylykda diýýän diýmeýän bolsaňyz geliň indi biz öz ýerimizi çagalarymyza agtyklarymyza goýmalyda biz şu günden hereket edeli tekizläli şol režimi dälim guraly täze Türkmenistany adam şekilde ýaşasyn bizä ýaşamadyk çagalarymyz bir ýaşasyna. Biz näme üçin ýat ýurtlara gidip bäş manat üçin işlemek üçin gaýtýas ýurt aşyp. Şolara bir gowy haýat sunmak üçin ýöne elimizden gelýän ullakan zat ýok. Biziň iberýän pulumyz diňe bir aýyna ýa ýetýär ýa ýok iýmit puluna. Şolar geýinibilýärmi iýdirýär bir tatile gidibilýärmi? Nirde tatil kanikula çykýarlar çagalar eýýämden gözleşip ýörler. Taçka sürüp bolmazmyka, okuw eşik almak üçin biriniň bagçasyny agdaryp bolmazmyka, restoranlarda garsonlyk edip bolmazmyka diýip ýer gözläp ýörler. Oňa-da tanyş üsti bilen şoň üçinem bir neme bermeli, para peşgeşi bermeli. Şoň üçin eneler ne Umyda hanym bir enelere örnek. Bütin eneleň adyndan aýdyp berdi şol şu zatlary. Ähli çagalarymyz bilimli bilgili bolsun, jahyl galmasyn, körsowat bolmasyn biz ýaly diýip. Keminämiz Owadan depede ýatmaly oglan däl, Owadan depe bu režimiň ýeri. Olar oturmaly şo taýda çüýräp maslygy tapylmaz ýaly. Bolýa şu wagtlykça şuny aýdaýyn. Sag boluň Melike mugallym. Gaty gowy zatlary pikirleriňizi aýtdyňyzda. Gynandyryjy zat ýaňa muna gyz çagalardan başlanýada şu basgy gorky alamaty üstüne şolara ne tahýa geýmeli ýaşyl köýnek geýmeli diýip elinden erkinligi alynýar şol gyz çagaka. Eýýäm ondan soň o basgyň altynda ösüp ýetişen çagajyk soňra näme bolmaly? Ýene-de şo eneler ine şu Türkiýede ýaňky biriniň öý işini edip ýören eneler ýaly o gyz çaga-da eýýäm ertir ulalan wagtynda bar pikiri nemesi şo Türkiýä gidip ýa-da başga bir ýurda gidip Ol çörek parasyny, çörek puluny gazanmak üçin diňe şony pikir edip ýaşaýar gyz çaga bolan. Şeýle basgy altyndan saklanýada türkmen gyz çagajyklary, zenanlary. Bahar hanym baş üstüne. Ine welaýatlarda Daşoguz, Mary, Lebap şo taraplarda gyz çagalar halk garyp. Bilim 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 ýok. Ýa-da telewizorda habarlary diňleseňem diňe şu režimi öwmek bilen propaganda geçmekdir, Türkmenistan gün-günden pajarlap ösüp barýandyr. Şol ýaly zatlar aýdýandyrlar. Ýa-da Aşgabadyň owadan-owadan ýerlerini görkezýärler. Aý şun ýaly zat salnypdyr. Bärsinden seredip oturyr, özi palçygyň içinde ýaşap oturandyr. Halkam şeýle, çagajyklaram şeýledir. Ýutuba girip bilýän däldir ýutub ýok. Telefona ýükläp bilenaklar şony öýde internet gerekmişin ýa-da vpn gerekmişin vpnem indi ýükletmeýler. E beýdip halky komitetler polisiýalar gyssap halk beýdip kösemeli däl. Men şu komitetler gulagyňyzy açyp gowja diňläň. Owadandepede ýatanlar sizden hiç hili kem ýeri ýok. Sizden artykmaç bolsa artykmaç, akylly bolsa akylly şolar. Şolaram bar soňuna çenli Türkmenistan dursun, Türkmenistan dursa men durýan diýenler häzir Owadandepä gidendir. Oň yzy darma-dagyn bolandyr. Çagalarynda sylaşyk ýokdur. Atasynyň ýygnanjasyny iýip bolýançalar. Soňundanam o komitet haramzada komitetiň çagalary diýip adamlar Näme ar alyş bilen seredýändir şoň çagalaryna. Şoň üçinem komitetler esasy halka basgy etmäňde özleriňizem Türkmenistanyň düzelmesi üçin bir ädim ädiň. Ol men wezipämden gorkýan, meni owadan depä atjakmyş. Atsyn owadan depä. Sen owadan depeden gorksaň, zaten sen soň owadan depede oturjaksyň. Biziň ine keminämiz şu halk eşrede çyksyn, erkinlige çyksyn diýip Halkyň gözüni açdy. Etli töweregine adam toplady. Häzirem owadan depe aldylar. Näme üçin aldylar? O terroristmi? Ýa-da halkyň neme diýe Türkmenistanyň syryny daşary aýdyp çykaryp diýe. Siziň näme syryňyz bar? Çykaryp daşary çykarmaz ýaly, gizli tutar ýaly, şon ýalak bir pis syryňyz bar ekeni. Näme üçin şol haramzadalygy edýeler? Näme üçin şo pis syrlary döredýeler? A başyndan bir gülläp ösen Türkmenistan gursun-da, şoň kemine bärde şu rejim erbet, şuny düzetmeli, täzeden şuny gurmaly diýmezdi. Gül ýaly watanymyz bar, diýip, o-da gatgy gatmak islärdi. Ene Tuça hanym, Umyda Bekjanowa, biz bar-a şolaryň diýdik, komitetleriň, şon ýalak ministrleriň çagalary biziň çagalarymyz bilen birlikde okamaly däldir. Atasynyň, enesiniň eden jezalaryny çekmelidir diýende, ýok diýdiler. Türkmenistanda iki iki derejeli adam bolmaly däl. O çagalarda günä ýok. Şolaram bilimli bolmaly. Enesiniň atasynyň eden ýalňyşlyklaryny şolar görsün, olar ýalňyşlyk etmesin, bilimli bolsun diýip ine şular häzir Umyda hanyma bärde Türkiýede Türkmenistana alyp gitjekdiler. Ýöne şu wagt içerde otyr şo Türkiýede. Keminämizem owadan depede otyr. E ellerine näme geçdi muň bilen? Aldyk diýip ýa-da biz indi hut bulary dagytdyk diýip oýlaýarmykalar? Biz Keminäni aldylar, beter gahara mindik. Ýok, ölsegem, iň soňky demimize çenli täze Türkmenistany gurmaly diýip ýapyşdyk. Tuça hanymy aldy, Umyda Bekjanowany aldy, ýene-de şeýle ýapyşdyk. Ýöne bu edenlerine ýeke, ýeke jogap bererler. Ýeke-ýeke jogap bererler. Konstitusiýany okap, halka ýatladyp otyr. Ine, täze Türkmenistanda zenanlaryň mertebesi nähili ýokarda boljak, beýle bir garyp işlerde işlejek däller, sürünjek däller, hemmesi-de gowy işde işlemeli. Maşyn ullanmaga näme prawamy, näme, rusça prawa diýeris-dä biz türkmençesini bilemok. Şolary almaga hemme erkinlik beriljek zenanlarymyza. Sen erbet zat edip otyrmy, näme sebäpden ony içeri alan bolup. Biz ýöne bara Keminämiziň hem Tuça hanym, Umyda hanymyňam biz arkasynda. Biziň iň soňky demimize çenli bularyň arkasyndadyrys, aryny alarys. Oň üçin bulary bara hiç ynjytmajak bolmaly. Keminäge Keminäni hä alyp şu ýerden gidenlerine-de jogap bererler. Owadandepede eger ezýet etseler, munuň ýedi puştdan diri goýmarys. Gözüniň öňünde jaýyr-jaýyr ýakarys. Oň üçin akylyny başyna alsynlar, akyllyja bolsunlar, erbet erbet hereket etmesinler Kemine. Birem akyl sorasynlar. Näme üçin täze Türkmenistany gurjak bolduka? Bu köne Türkmenistanyň, öňki Türkmenistanyň sen nämesinden neme bolduň şunuň? Näme üçin muny bu bolmaýar, täze Türkmenistan gurmaly diýip aýtdyň, sebäbi näme? Şolary öwreniň baryp sorap. Halkyň tarapyna geçiň. O çagalaryň biz özümiz üçin däl, indi geljekki neslimiz üçin bir täze Türkmenistan bolsun diýildi. Şol näme üçin diýip sora. O boş beýniňizi gurçuk iýen bolmaly. Tä güni bilen kimi kimi bir gan agladyp puluny alsak gak, kimiň üstüne bir günä ýüklesek gak diýip güni bilen gijesinde düýşünde-de şony görüp çykyp güni bilenem şony oýlap başga zat oýlanmaga wagty ýok bularyň. Şonuň üçin hem biraz oýlanyň şolar barada täze Türkmenistanyň gurulmasynyň sebäbi näme guruldy? Ýöne şony indi dikeltmeli ýerine olam dikeldiljek. Ýöne näme üçin şu guruldy? Näme üçin dikeltmeli? Şony bilmeýän bolsaňyz boş boş kelläňiz akylsyz kelläňiz almaýan bolsa şony gidiň Kemineden soraň. Haýyş edip soraň özem. Näme üçin eý diýip öňki nemäňiz bilen beýdip Neme, owadan depäň nemesinden girmäň, haýyş edip, hormat bilen soraň, öwreniň, halkyň tarapyna geçip, gurmaly, gurjak ony dikeltmeli. Hemmämiz birlikde toplanyp, birem so näme üçin özlerem düşünmez şularyň. Näme üçin biziň başymyzdaky oturan bir adam, iki adam, üç adam, dört adam diýeli-da, bäş adam diý, bol ýüz adam bolsun. Halk näçe sany? Näme üçin biz halkyň tarapyna geçip-de aýaklanyp, şu Türkmenistany elimize alamyzak, şolar düşünsinler oturyp, biz şonuň ýaly samsykmykak, şonuň ýaly gorkakmykak diýip, şu zatlar düşünsinler. Näme üçin biz zenanlarymyza ezýet edýäs? Gidiň Daşoguz tarapy bir aýlanyp görüň, oba ýerlerine aýlanyp görüň, şäherine aýlanyp görüň, Köneürgenji, Oktýabrskini, Tagty raýon, ýene sanaberseň bar-da şo raýonlaryň hemmesine oba ýerlerine gidip görüň, çagalaryň hal-ýagdaýyny görüň, öýüne baryp bir çaý içip görüň, oba ýerlerine baryp bir bir çeýnek çaý ber diýip, biriniň öýüne girip oturyp gör götüň aşagyna taşlamaga körpeçe barmykalar, porsy oturan öýler öýler bar. Ýigrimi birinji asyrda polsuz oturan öýler bar. Elimi ýuwjak, el ýuwarýan ýer görkez diýseň daşarda kündük durandyr, kündükde eliňi ýuwarsyň. Banýaňyz barmy diýip sora, tualediňiz barmy diý, bakjaň o atsyň aňry başyna gidersiňiz tualede. Şäherinde-de şeýle, Köneürgenjiň jaýlaryna bar, korpus jaýlar bardyr, ýöne tualet içinde şeýle tualet dur, kanalizasiýasy ýokdur, gapysynam ýapyp goýandyrlar, açyp şo tualede ýarym bedre suw guýup gör, şo ýerden siýdigiň ysy çykýandyr. Posuň ysy çykýandyr. Men o ýerleri köp-köp aýlanyp gördüm, oba ýerlere gidip gördüm. Meniň soňum näme boljak diýip düşün, düşünmez şu komitetler, polisiýalar, ministrler. Meniň soňum näme bolýar? Diňe özüňe öz aýna bak, özüňe sorag ber şu zatlary. Näme bol, näme boldumkam diýmeli däl-de, näme bolarkam diýmeli. Şular düşünsinler. Halky ezmäne, halkyň tarapyna geçip, täze Türkmenistan gurulsyn, zenanlarymyzam daşary ýurtda sürünmesinler, öz döwletimizde, öz ýurdumyzda hyzmat etsinler, çagajyklarynyň ýanynda bolsun. Näme Türkmenistanyň içinde-de halk ezilmesin, hiç men gyzymy, aýalymy öýden çykarman saklajak, soňra-da üstüne beýdip par çalşyp, neme etjek diýip düşünmesinler-de, bir ösen döwlet bolsun, aýalym, gyzym, gyz çagalarym öz aýalym diýsin, öz aýalyndan başlasyn, bir bilimli, bilgili bolsun, çagalaryna terbiýe berende düzüwli terbiýe bersin diýip, şo zatlary düşünmeli. Mekdebimiz bolsun, çagalar bagymyz bolsun, institut, uniwersitetlerimiz bolsun, doktor bolsun diýip, şo zat doktorlarymyz bolsun diýmeli. Bir owadan-owadan öýler bolsun, fabrikler bolsun her ýerde, her raýonlarda, şäherlerde hemme zadymyz özümizden bolsun diýdim. Ine Türkiýede sen daşary ýurtdan getirip Türkmenistandan telefon alyp gel. Şu ýerde bir aý ulanyp bilýäň. Bir aýdan soň ýapylýar. Diňe Türkiýäň çykaran telefonyny ullanmalysyň. Bolmasa ýapylýandyr. Daşary ýurtdan mal getirip şu ýerde satybilýän däldirler. Eýýäm gaçak mal diýendir, gaçak pyrda pylan zat diýendirler. Öz ýerli malyny hödürleýändir hemme ýerde. Näme üçin biziň Türkmenistanymyzda biziň zawod fabrigimiz ýok? Näme üçin biz özümiz hemme zat öndürip bilemizok? Halkymyzda iş ýok. Şony öndürip bilmänsoň biziň halkymyzda iş ýok ýurt daşyna gaçýandyrlar. Bu ýerde-de türkmenistanly diýseň üstüňe tüýküresi gelip dur. Şonuň ýaly ezik bolduk biz. Dünýä ýüzüne masgara bolduk. Sen o başyňdaky oturan nemäňize neme etmäň, oňa seretmäň hiçe. Ol geldi geçer. Nyýazowdan hem geçdi. Mundan hem geçer. Mundan öňkülerden hem geçdi. Ýöne Russiýa biziň arkadagymyz diýip düşünmeli däl. Russiýa bizi şu hala getirip oturan Russiýa. Häzir hem Türkmenistanyň gazyny hemme zadyny Russiýa alyp otyr, halk diňe barmajygyny ýalap otyr. Olar bol-boldan-boldan tonnalap-tonnalap alyp otyr, halk diňe barmajygyny ýalýandyr. Şuňa biziň halkymyz düşünmesi gerek. Şula zatlary oýlanyp täze Türkmenistan gurulsyn. Biz öz elimiz öz ýakamyz bolmaly. Hemme zadymyz özümizden önmeli. Biziň näme üçin Türkmenistanyň towary, Türkmenistandan çykan maly ýa Türkmenistanyň aýakgaby diýip biz ullanmaly. Hemme zadymyz özümizden çykmaly. Dünýä bizi özümizi tanatmaly. Ine şoň üçin egnine bokurdagyny bogazyna galstuk diýip dakanlar, egnine pagon goýanlar, o ysyjak, salkynjak, gyşda ysyjak, ýazda salkynjak kabinetde aýagyna tapçkajyk geýip tykyrdap oýnap oturanlar şuňa gowja düşünsin. Biz Türkmenistan nähili etsegem gurarys. Ondan soň onsoň jogap bermeli bolar. Şo wagtynda men puşman diýip ýere bakmasyn. Bizde bagyşlamaşak ýokdur. Meniň öz doganlarym bolsa-da, men bagyşlamaýan. Öz doganlarymy, ola häli o oturan halky çürkäp oturan komitet ýene bir zatdyr. Meni hiç gyzyklandyrmaýar. Şu täze Türkmenistan üçin ädim ätmedik öz doganlarym bolsa-da, öňinçä özümkiden başlajakdyryn. Şonuň üçin hem hemmämiz birlik bolup täze Türkmenistanyň dikeltmeli, dikelmegi üçin. Ädim ätmeli. Zenanlarymyz ezildi. Çöpde bir täzeräk zat görseň musurda, şony alyp bu näme zatka diýip görýändirler. Bu näme täzeçe zat zyňypdyrlar diýendirler. Ýöne aýal maşgala bu näme beýdip neme edip kösenip ýör, muň näme derdi barka diýen ýok. Mertebämiz gaty ýere depelendi, depeledikçe-de depelýär. 35 ýyldyr biziň mertebämiz depelene-depelene gelýär. Russiýa zamanynda-da bizi bir on ýalak bir mertebämiz ýokdy. O wagtam kemsidilip gelýäs. Rusça bir rus geplän wagtynda biz aňyrrakda öz ýerimizde arkaýyn gepläbilmedik. Orslar jajaw, jajaw edip gygyryşýardy seň bilen. Sen pes gelýänsiň. Senem ýaşadyň Russiýada neme soýuz döwründe, ne Melike mugallym ýaşady, hemmämizem ýaşap geçdik, synlap görä şu ýerde, orslar geplände bizden üstün gepleýändir, biz öz ýerimizde özümiziň mertebämizi depeledip durýardyk. Bizi şeýdip şeýdip igne bilen guýy gazan ýalygy diýip ilmek ilmek işlediler, indem häzir şol derejämize gelip durus. Şoň üçin hem biziň oýanmagymyz gerekli, hökmän, hökmäni bu zatlar. Diýjeklerim şu wagtlykça şundan ybarat, Melike mugallyma men galdyrýan. Sag boluň Bahar hanym, gowy pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin. Melike mugallym baş üstüne. Şu Berdimuhamedowlar dördünji ýerde diýip aýtda, baýlyk, tebigy resurslarymyz boýunça baýlykda biz dördünji ýerde diýip. Şoňa buýsanyp ýören birnäçe nemeler bar. Biz dördünji ýerde diýip. Sen dördünji ýerde bolaňda näme, ýurt eýesi halk. Şu topragyň astyndan üstünden çykýan ähli baýlyk halkyňky bolmaly. Ýöne ony siziň öwýän Putiniňiz, putinçiler, ors diýip ölüp ýatanlar. Şolar ors mugtça alyp otyr siziň gazyňyzy, nebitiňizi, pagtaňyzy sizi eşek ýaly işledip. Şo zatlara düşüniň. Siz dördünji ýerde baýlykda boljak bolsaňyz, şo baýlyklaryňyzdanam peýdalanjak bolsaňyz, onda geliňde täze Türkmenistana goşulyň. Täze Türkmenistany şu jumhuriýeti gurmagymyza sizem goşandyňyzy goşuň. Dördünji ýerde baýlykda dördünji ýerde duran halkyň Türkiýede Russiýada näme işleri bar? Hytaýda, Polşada, dünýäň her ýerine ýaýradyga. Biz ýaňy aýdyp geçdim-ä biz tatil zat görmedik diýip. Ine halk tatile çykdy şu wagt goşa dyrnak içinde. Ine şu wagt dünýäni gezip görüp ýörsüňiz. Her işleýän, okaýan ýeriňizi öwrenýänsiňiz-ä. Şu nähili şertleri bar, nähili ýaşaýşy bar, nämelerden peýdalanybilýär. Şu zatlary siz hiç pikir edeňizokmy? Bizde-de bolsady diýip bir arzuw, haýal edeňizokmy siz? Ine şo zatlardan, şulardanam siziň arzuw etýäniňizden daha fazlasyny berjek bolýar size täze Türkmenistan. Şu zatlara düşüniň. Dördünji ýerde baýlygy boýunça durýan ýurduň halky kaçak diýip polis kowalasa kanalizasiýalara girip ýatyp hysama habarlarda beripdik şular ýadyňa düşýän bolsa Aýjahan hanym. Kanalizasiýalara girip ýatyp köprüleriň aşagynda ýatyp üçünji, bäşinji katlardan özüni zyňyp, näme üçin zyňýarlar şular? Näme üçin kanalizasiýa, porsy kanalizasiýa girip saklanýar? Sebäbi ýurduna barsa iş ýok. Çörek pulusy ullakan dert. Ertir men çagalarymyň öňüne saçaga nädip goýaryn bir döwüm çöregi diýip düşünýärler. Şoň üçin üçünji katdan, bäşden özüni zyňyp ölenini gowy görýär şu millet. Onsoň hany niçesi bir pul? Hany o baýlyk? Kim iýýär şo baýlygy düşünýäňizmi bir ýekeje gezek oturyp düşündiňizmi? Berdimuhamedowyňam eline ummasyz zat gelenok. Ors ýuwdup ýatyr. Russiýa işlemäne gidenlerem tutup Ukraina garşy uruş äkitýär. Bitarap döwlet şony etmelimi? Ýekeje kurşunam bermeli däl, esgerä wapşe bermeli däl. Bitaraplygy çyn bolsa. How sizi ölüme ugradyp otyrlar. Türkiýede-de ölüm, Orsýetde-de ölüm. Hytaýda ölenleri ýakdylar. Ene-atasy alybilmedi, 7000 dollar diýip soradyk konsulstwa. Bu-da hysama habarlara goýlupdy, Aýjahan hanym ýadyňdadyr. Üç-dört ýyl mundan öň bolupdy. How şo dereje siziň jesetleriňiz her ýerde ýaýrap ýatyr, diriňiz nirde, ölüňiz nirde belli däl. Ýa şuň statistikasam-a ýöredilenok. Ýurtda häzir näçe halkynyň bardygynam bilýän däldirler. Şu režimdäkiler. Nirde näçesi ölüpdir bilenok. Ýene-de ol eýle seretmeli, beýle seretmeli, ahlak. Terbiýesini berjek bolmasyn. Halkyna eýeçilik edip bilmeýän, halkyna idemeýän döwletden döwletem bolmaz. Döwlet göresiňiz gelse, adam şekillem ýaşasyňyz gelse, kanalizasiýalara girip ýatasyňyz gelmeýän bolsa, bäşinji gatdan özüňizi oklap 300 dollar, 400 dollar ullakan gazanýan zadyňyzam ýok. Özüňizi oklap ölesiňiz gelmeýän bolsa, bala-çagajyklaryňyzyň içinden örüp, işiňize gidip gelip, okuwyna gidip gelip, ýaşasyňyz gelýän bolsa öz ýurduňyzda, watanyňyzda, öliňize, diriňize gatnaşasyňyz gelýän bolsa, täze Türkmenistan gurulmagy şert. Başga hiç hili çykalga ýoluňyz ýok. Hiç hili ýoly ýok şuň çykalgasy. Bolsa bizem şo tarapa ymtylardyk. Türkmenem adamdyr-a, ýa iki gezek gelýäsmi dünýä? Bir gezek gelýär-ä türkmenem. Mazaryndan dikelip gaýdyp gelenler barmy hi? Düşüniň şu zatlara. O beýdip gorkup syýasata goşulmaly. Siz syýasatyň içine dogduňyz, syýasatda-da ölýäňiz. Siziň ýa biziň ýaşaýşymyz syýasatyň içinde. Gorkak bolsaňam syýasatyň içindesiň, ýaşaýşyň şonda. Ne pylany bir ýerde pylany wagt gul bolup geçipdir diýip ýatladýar adymyz. Ýene syýasata girýäs biz. Ondan ýekeje gezek bir türkmen boluň. Är ömrüne bir gün türkmen boluň. Bütin bir ýyl näme nergeden nämedenden diýe bir gezejik bir adam boluň how. Erkegiňiz erkek boluň, aýallaram erkek bolmaly indi. Erkeklere seredip oturmaly däl. Bular haçan gorarka diýip. Her kim öz siňegini özi gorajak bolmaly. Saňa Putinam gelip, Taýybam gelip kömek etmeýär. Gelip kömek ederler, ýöne ýene-de sömürerler seni. Biz şon ýaly ejiz düşdükmi? Biz şon ýaly nalajedeýin boldukmy? Özümizi gorabilmesek, topragymyzy gorabilmesek, çagalarymyzy zorlasalar, ursalar, öldürseler, öňümize oklap gitýärler ölüsini, sesimizi çykaryp bilmän otyrys. Mundanam bir ýaşaýyş bormy? Barybir ölmeli, onda öljek bolsak, erkek bolup durubereli, bir haýyr iş üçin, hak iş üçin öleli, adalat üçin öleli. Haýsy haçana çenli beýdip özüňizi bir etažlardan oklap ýörejeksiňiz? Görübem şu zatlary bilibem bilmezlikden, duýmazlykdan gelmäň. Ýok-eý hemme zat oňat maňa şo ýurdum bolýar asuda asmanym diýip ýörenlerem bilýäňiz şu şu zatlaň hakdygyny şul aýdylýanlaň hakdygyny bilýäňiz. Şulary aýdaý diýdim. Dö o dördünji ýerde birinji ýerde bolsaňyzam size haýyr ýok şo baýlyklaň. Tä şu jumhurýet gurulýança siz şo baýlygyň eýesi däl. Siz ýurduňyzyň eýesi däl. Biz ýurdumyzyň eýesi däl. Şu taýda eşek ýaly işläp pul ýygýaňyz, iýmän içmän jaý salýaňyz. Onam eliňizden alyp otyrlar-a gaňryp gaňryp. Onsoň nämäň eýesi siz? Biz hiç zat bolup ýaşap ýörüs. Biz uýgur türkler kadaram ýok biziň gymmatymyz. Bizi bilýärler, döwlet idänok diýip şu taýda-da bizi edesi gelenini edip ýörler. Ine Hasama habar kanallaryny izläň, şo taýy giriň-de öwreniň gerçekleri şo taýda görkezýär. Biriniň organyny alýar, iş bar diýip çagyryp, birini ýene bir zat etýärler. Deňizlere oklandy, biziň türkmene ho islänini edip ýörler. Bir azajyk namys ediň şo zatlara. Öz mertebäňizi hakyky ýeriň ýüzüne däl aşagyna-da gidirdiler depeläp depeläp. Onsoň bize hol ondan bärki bolup kommentariý ýazan bolýaňyz. Ýalakalyk edip. O näçe göterseň göteriber saňa berýän bäş manady ýok olaň. Gorkunjyna ýalakalyk etýänler bar käbirleri. Ine düýn Umyda hanymyň nemesine ýazan bolupdyr kommentariý biri. Siz bul adamlary tanamasaňyz daşyndan seredibem baha bermäň. Bu adamlar bilen biz işleşip ýörüs, tanap ýörüs. Olar ýaly Kemine üçinem, Umyda hanym üçinem olar ýaly olumsyz kommentariýalaryňyzy ýazmaň. Bellige-de alyp otyr hemmäňiz bellikdesiňiz. Baramsoňam aýratyn hasaplaşarys siziň bilen. Tamam o beýlekiler 5 manat alýanlar taşlap ýalakalyk edip ýörler. O sada halkyň içinde näme özüňe gedaý ýörsüň, öýüňde öýlänligiň ýok. Ýene ýazýan zadyňa seret. Hemmämizem gul. Hiç hili tapawudymyz ýok. Sen 52 bagyryp döşüňe kakanyň bilen sen o baýlyklar seň kisäňe gelenok sen köçesindenem geçeňok. Ýaňy Bahar hanym halk barmagyny ýalýar diýdi. Halk barmagynam ýalanok o baýlykdan barmagyna ýokanok. Halky biz ekläp otyr. Sen, men, Orsýetde, ýene-de işleýänler ugradyp otyr. Halk o baýlygyň nirä gitýändenem habary ýokdur. Şulary aýdaýyn diýdim bolýa sag boluň uzak ragam çekdim. Sag boluň Melike hanym, gowy pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin kärdeşlerimiz bilen diňleýjilerimize ýetireniňiz üçin köp sag boluň. Sebäbi türkmen zenany şeýle bir pes derejä gelip ýetdida. Şu pagta ýygymyna gidip ine şu pagta ýygymynda-da zenanlar näme pul gazanýandyr diýýäň şolary. Bir 100 manat günlük 100 manadam gazanyp bilýän däldir şo ýerde. Emma gaty zor zorluklary başyndan geçirýär-de. Eňilip pagta ýygmak bir aňsat zat däl-de. Türkmen zenany bir türkmeniň törüni, öýüni bezäp oturan bir näzli, nemeli zenan bolmaly-da. Emma şoňa Şu şu wagtky şeýle kyn ýagdaýlara gelip ýetenem ýene-de türkmen zenany bolup durýar şu gün. Jennet hanym baş üstüne. Sag boluň. Aýaň Malika hanym, Bahar hanym ýeke-ýeke jowrant-jowrant şo ýurduň problemalaryny içinde daşynda zenanlaryň gynanşyny aýdyp geçdi-de Sapar aga bu nime üçin Ajysyna çydasa müň ýaşasyn diýerdi diýen. Soňam ýaňy goşgularam okap bilersiňiz diýdiňiz-de. Şu ýerde serkerde şahyrymyz Seýitnazar Seýdi Görülsin indi diýen goşgusyny okap geçjekdim-de. Munýan goşgular milli duýguly goşgular mekdep nemelerinde indi galan däldir. Şu Pökgüjäniň goşgulary bolaýmasa bu munýan goşgulary indi bizler okap beräýmesek şu ýerde Google-dan zatdan tapyp Şony okap bereýin diýdim. Görülsin indi. Gorky ede-ede ryswamyz çykdy. Her ne kysmat bolsa görülsin indi. Zalym duşman ahyr ýurdumyz ýykdy. Kän ýatdyk ýaranlar, turulsyn indi. Möwlam bermiş bize niçe galany. Ketnamy perwerdi halaç jelany. Başdan aýak ýygyp hurdy kelany. Çärjewiň üstüne ýörülsin indi. Gaýrat edip, şirin jandan geçeli. Gylyçdan gyrmyzy ganlar seçeli. Duşman bilen aramyzy açaly. Hemme şol bir ykrara görülsin indi. Bir ýerde top bile baýdak dikilsin. Goşun iki ýandan sap-sap çekilsin. Kelleler kesilsin, ganlar dökülsin, arada gurt oýny gurulsyn indi. Eger her kim gorky etse janyndan, Aýrylmasyn aýalynyň ýanyndan. Il gaçsa aýrylar hany-manyndan, Dogry durup, gylyç urulsyn indi. Agymyz bir etsek tükel ärsary, Duşmandan geçebilmez derýadan bäri. Her ýigidiň söweş bolsa hünäri, Öňümizde salyp sürülsin indi. Ýagy bolsa salyr sary teke, Biz munda it bolmak ogşamaz ýeke, Beýle oturynça pel çeke-çeke, Bir gylyja kuwwat berilsin indi. Sag boluň, bitdi şuň bilen. Sag bol Jennet hanym gaty gowy goşgyny okap berdiňiz. Şu şu goşgyň üçin bir bir agyz söz Arslan begem geldi. Ýa gitdimi çykdymy? Gaty uzynam boldy ýöne bagyşlarsyň bir minutyňyzy aljak. Ine kelleler kesilsin indi diýip, gylyçlar indi urulsyn indi diýip. Ine şu şu häzir şu döwür şu. Şu gel geldi indi. Indi kellelerem kesiler. Gylyçlaram oýnar, gylyjyň ýerinde bombalar oýnar bularyň üstünde. Ýöne zamanynda zamanynda yzyna dönmesi gerek. Şu men hökümet Diýip boýnuna galstuk dakýanlara aýdýan. MHM-ler, esasan MHM-ler komitetler size ýüzlenýän. Bir ýerden bir duýdansyz üstüňize bir zat bolar. O wagtynda puşman bolarsyňyz, soňky puşman özüňe duşman diýip. Ine şu Seýitnazar Seýdi şahyryň aýdylany öňünde-soňunda boljak, indi boljak şo. Indi täze Türkmenistan üçin bu zatlar hökmän bolýar. Onuň üçin siz häzirden halkyň tarapyna geçiň-de, günäňiziň ýarysy bolsa-da geçilsin. Üstümizden eliňiz, üstümizden eliňizi çekiň özüňize. O ýerde ony ýakalap, bu ýerde muny ýakalap, sümsünşip, burnuňyzy ýelşip ýörmäň. Bizi ýakalanyňyz bilen biz durmaýas. Sen Tuça hanymy ýakala, ony ýakala, dagytdyňmy bizi? Biz dagymaýas, näçe sany Tuça hanym bar? Meni ýakala, ertir ony ýakala, ýene birini ýakala, ýene-de yzy bar. Täze Türkmenistanyň gurulmasyny hemmämiz isleýäs. Ýakalady diýip biz dymyp oturmaýas-a. Gaýta beter biziň bar-a. Näme diýýär, ýangyna körük bilen gidýär diýýär-ä. Biziň ýangynymyz beter körük diýýär, biziň gaharymyzy getirýär. Şuny diýjeklerim şundan ybarat, indi kelleler kesiler, ýurduň bombalanar, onuň üçin gaty akyllyja boluň-da, halk tarapa ädim ädiň. Soňra hiç günäňiz geçilmez. Indi başga agyr gürrüň aýtmaýyn-da, şu ýerden gaýdaýyn. Sag boluň. Hawa, şonuň üçin-de şunýan milli duýguly goşgular, nemeler ýok edildi-de mekdep programmalaryndan. Sag boluň. Sag boluň. Şu Melike hanym bir gepleşikde aýdypdy-da, eneler şu ýyrtyjy gaplaň ýaly bolmaly diýip aýdyp geçipdi-de. Şon ýaly ýene-de öňe çykjak şu zenanlar bolup durýa-da. Hakyny, hukugyny talap etjek, şu halk hasam öňüne çykjak ýene zenanlarymyz bolup durýa. Şonam şu Umyda hanym, Umyda Bekjanowa öz her çykyşlarynda şu Türkmenistanyň kanunlaryny, konstitusiýany halkymyza ýetirip otyrdy. Sebäbi zenanlar şu hakyny, hukugyny özleri talap etmeli diýip-de, ýaňy Meleke hanym ýene belläp geçdi şu taga Türkmenistanyň şu zenanlar arkalaşygyny şu Umyda hanymyň şol alyp baryp oturan işlerini, şol zenanlaryň geljekde täze Türkmenistanda ediljek işleriniň maksatnamasy, zenanlaryň arkasynda dag ýaly bolup durjak şol guramanyň geljekdäki meýilnamasy, maksatnamasy bilen tanyşdyralyň diýip belläp geçdi. Onam ynha geljekki gepleşiklerimiziň birinde hökman biz ýetireris watandaşlarymyza, zenan kärdeşlerimize Türkmenistanyň ähli ýurtdaşlarymyz şoň bilen giňişleýin tanyş bolarlar diýip şu ýerden size ýene ýetirmek isleýän. Watandaşlar gepleşigimiziň şu günki soňuna-da has ýakynlaşdyk indi başga goşjak aýyrjaklarymyz ýok bolsa jemlesek nähili görýäňiz? Bolar. Aýjahan hanym gelmäli gaty uzyn bolmasyn halkymyz Hawa. Hawa. Bolýa watandaşlar onda gelip beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin gymmatly wagtyňyzy aýyryp şu gelip şu zenanlarymyza öz pikirleriňizi ýetireniňiz üçin köp sag boluň. Jennet hanym, Bahar hanym, Melike hanym hemmäňize şu zenanlaryň adyndan Umyda hanymyň adyndan size köp sag bolsun aýdýan.